şol mehribanım gelli. Dogry Magrib tarapdan şol mehribanım gelli. Yüz işweyi näz bilen cany cananım gelli. Men ýaryň serne gowny, baglaýar bu uýuny. Dökdi jigerden hony, şahy sultanım gelli. Äleme şahy perwer, bolly ummata serwer. Jahan bolly münewwer, dürri galtanım gelli. Kamaty serwi tuba, qaddi özü münteha. Vejhi royi wazzuha, serwi rowanım gelli. Nikabın yüze salan, yüz görsetip can alan. Munça arzulap yanan, ahy pyganım gelli. Melek perwana bakan, sidreti sehra çıkan. Ahursa arşy yakan, sahip kıranım gelli. Magtym guly binawa, gözlemez senden sewa. Ümmatym diýip daýyma, Hedret işanım gelli. Wazzuha, Qur'an-ı Kerim'in 93-nji, ýagny Duha suresiniň 1-nji aýaty. Ol guşluk wagtyna kasam diýen manyny berýär. Emma bu ýerde yüzü edil guşluk wagtynaky gün ýaly, nurly, röwşen, ýagty diýen manyda gelýär.